Rusiýanyň paýtagty Moskwada bir student mollümi we polisiýa işgärini atyp öldürenden soň tutsak edildi. Şeýle-de ol 20 töwereg studenti gysga wagtlyk zamunlykda saklady. Ýurdun polisiýasy beýleki studentleriň hiç ýyly yaralman halat edilendigine habar berýär. Şüpheli wakanyň bolan ýerine baran polisiýa ofitserlerini odaçmadan özül zamunlar bilen birlikde özüni sınpa gapdy. Pakistanda nämälim hüjümçilerin ýurdun Demirgadyndaky kinoteatryň içine 2 el granadyny oklamagy netijesinde adyndan 5 adam öldü we başga da 30-dan gowragy yaralandy. Bu waka 2 fevralda Hayber Puxtunxwa welaýatynyň paýtagty Peşawarda boldy. O ansanda medresenin içine bolan partlamada adından 2 adam yaralandy. Ýurdun polisiýasy o an paýtagty Kabulda bolan partlamanyň sebäplerini derňeýär. O ansanda mektepler ýygy-ýygydan nişan alynýar. Hüjümleriň aglawaty Taliban hereketi bilen ilteşikli toporlar tarapyndan amal aşyrylýar. Kiev'de adamlar Ukraina'da 2 aydan gowrak wagt bäri dowam edýän hökümete garşy protestler döwründe protestçilerin öldürilmegini, olaryň alınıp gaçylmagyny we olara yaramaz darylmagyny protest etdiler. Bu protest çaresi ýurdun opozisiýon liderleri Oleg Tyakhnibygyň we Arseniy Yatsenyugyň Kiev'in garaşsyzlyk meýdançasynda müňlerçe protestçi eden ýüzlenmesinden bir gün soň bolup geçdi. Şonu opozisiýon liderler opozisiýanyň Viktor Yanukovyçyň rejimi tarapyndan amala aşyrylandygy aýdylýan jenaýetler barada delil ýygnýandygyny aýdypdylar. Kosovada ýüzlerçe protestçi Pristina Universitetiniň dekanynyň edarasynyň öňünde ýygnanyşdylar. Dekany korrupsiýa we wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanandygy barada aýplamalar ýöňkelenden soň protestçiler onuň işden çekilmegini talap edýärler. Protestçileriň sözlerine görä ýokary okuw jaýynyň dekany Ibrahim Gaşy we işgärleriň käbir beýlek agdalary mollümçilik derejelerini galplaşdyrmak üçin daşary ýurtlardaky toslama jurnallarda barlyk materiallary çap edipdirler. Ýurdun polisiýasy studentleriň dekanyň edarasyna girmeginiň öňüni aldy. Siz Adatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.